Türkmenportal web saytymyzyň hormatly agdalary we mehman tomoşaçylary. Siziň öňünizde durmuş toraga satly gepleşigimiziň ýene bir täze sany. Täze sanyny biz paýtagtymyzda ýerleşýän Katmer kafesinä ýazgy edýäs. Elbetde täze sanymyzyň mehmany bolsa Türkmenistanyň atgadan artisti, siziň söýgüli meşhur aýdymçyňyz Ahmet Atajanow. Ahmet biziň Türkmenportal web saytymyzda taýýarlanýan durmuş toraga atly gepleşigimizde bu gezek sanyna mehman bolýanyňyz üçin size sag bolsun aýdýas. Elbetde gymmatly wagtyňyzdan wagt aýryp biziň gepleşigimize geleniňiz üçin minnetdarlygymyzy bildirýäs. We ilk bilen tomoşaçylarymyzy we sen dinleýijilerini gyzyklandyrýan sowallaryň has bir ilkinji. Men özüm Ahar welaýatynyň Altynasır etrawyna 1988-nji ýylda dünýä ýenim iki oğlan, iki kız, başkalalı, iki oğlum, bir kızım var. Şol Altynasır etrawyna da birinji orta mektebinde bilim aldım. Orta mektep tamamlap ýokary okujaýyny. Onuň bärik paýtagtymyzda ýerleşýän ýörüti Daňatary öz adyndaky ýörüti sağçylyk mektebinde okuýarym. Onu tamamlandan soň Maýakowy we adyndaky Türkmen Milli Konservatoriýasyny tamamladym. Bu wagt bolsa Ahar welaýatynyň medeniýet müdirligine zähmet çekken. Zähmet çekýän. Inni Ahmet ýanky şol birinji orta mektepde okuýadym diýen döwürleňe baraly. Mektep döwrüne aýdym aýdyp başladyň, şeýlemi? Hawa. We aýdym sadyň içine uruq duran adam kim oňamadan bellesek has ýerlikli bolar. Ya öýüňizde barmy aýdym sady meşhur bolan ýa? Aýdym sada ne öz kiçilikden şey aýdym sada uly höwütim bolandan ikinji sınıfda şey merjenäneler, bätleşikler, şo wagtlaryň bar. Gatnaşyp bir ikinji sınıfda yer alyp bilmedim. Ana üçüncü sınıfda gatnaşamda 2003-nji ýeri 2 ýa 3 bolmaly. Ýani şonu dogry. Şo ýere münasip boldy. Şo ýerde münasip boldyňyz. Diýmek onu şol merjenäneler bätleşigine gatnaşyp ýeňiji bolupsyňyz elbetde we sizi ondan soň Ahmet Atajanow eden aýdym. Gönşowy Ahmet Atajanow aýal ýuwaşyk bilen aýtýar da aňarda. Elbetde kän zähmet çekensiňiz ýöne bir halk köpçüligi dinleýijiler bir haýsy aýdymdan soň size has bir üns berip dinläp başladylar. Aýlka ýok aglama şol aýdym bady. Ondan soň maňa gerekkel ol aýdym çykdy. Ondan soň ýene gelip gyýylan nädi? Udarny guran aýdym şol. Şondan soň odunay ýedim. Ana şol aýdym. Ana şondan soň Ahmet döwlet çärelerine çykyş edýärdiňiz, şeýlemi? Döwlet çärelerine bir uly sahnalarda ilkinji çykyş edeniňizde näil duýgular başdan geçiripdiňiz? İlkinji gedek. Siz o mektebinde okudum diýäňizde. Onuň paýtagta gelip bir döwlet çäresinde bir uly sahnada intek görmegi arzu edip beren aýdymçylaryň arasynda çykyş etmek olaýan başga duýgu bolýar. Ýadyňa düşýärmi? Aýdymçylar bilen bir ýakyndan şol aýdymçyny bir ýakyndan bir görsem zat dip arzu eden aýdymçylaryň ýanyna durunşalar bilen gürleşip durna bilen şol näle uly bagyt dolýar da näme şu Tarkan göresim meýle ýakyndan ýa plany göresim meýle ne gelenini gördükde şol näle bir arzuňa ýetdi bolýar da. Elbetde. Ol näle çykyp bir çıkan milyon sahna çıkıp barıp bir paklon veren milyon bollu soňam çıkıp daşary çıkıp bir uldan demalar. Uldan demalar. Näme aýtdym kalmaýdy diýdi. Şolar ýa bir kelek tolgundur ýa hemem şol aýdymçylaryň arasynda maskara bolmajak bolýan, gürlemejek bolýan olar. Ana gadanasyň gelýär şol aýdymçy. Näme barada gürleýärler özüm näle alyp barýarlar. Sen näme aňada ayak galaňaç gedip ören şaha bär gel kuşyplar bolar näle diýýär. Şo zatlary görüp bular beýlere olaram köpdi owadan gelenler de. Dogry aýdýan ýa siziň arasynda diýdiňde bir ýakyndan göräýsedim diýen aýdymçylym diýen şolar haýsylardy?
Çağa wagtyň diýen, şulaýdym üçin bir ýakyndan göräýt edim diýen arzuň. Adyny aýdyp bilersiňmi? Aýtça. Ne Hacı Almamedow, Nurmuhammed Meretov, olar biziň owamyzda toýa gelýärler. Meni görýän, kiçem boldum. Olar gelende, olar görýärler. Ýani bir şulan näde ýakyndan görüp bolar gary. Salamlaşyp gelýär, Hemme ýakyndan görüp hemem bir salamlaşyp, bir didarlaşyp, gürleşýär. O da kim? DJ Begmurad. DJ Begmurad Anamuradow. Dogry aýtsam, menem marwalaýatyndan bolýan elbetde. Menem Begmurad Anamuradow hakykatlarym ýakyndan görüp gelýärdi şu çağa döwürlem. Şu Aşgabatda gelýän wagtlamam şu Gagarin tünelden geçip barýardym, şonu gyrardy. Bir bilen gürleşip duran oken gözüm düşäýdi. O DJ Begum aýarlar galanmar. Şu adam ýadymda da bar. Ne da şükür. Bir sahnada çykyş etdik. Çıkışa medya inzonla gelip goňşy bolýar. Tuğla goňşy boldum daxy görýärmi? Şol arzuwlaňyz, şomatlar pikiremeden näsiňiz? Bir wagt gelir men şuň bilen goňşy bolup ýaşarmyn. Bara sahnada, ulu sahnada çıkış edip aýdymçylar bilen beýle oturup gürleşip edip bir degişip olar ýalak saat hiç kellemede gelmändir. Bir arzu etýärmi? Bir arzuwam näme? Howa çaldyk giderip neme giderip ýatykda bolýar. Ýani hasyl bolýan eken arzu. Ahlaka murat diýe. Köp sag bolun, ýeneki ýyllarda uly sahnalarda görmek size hemmämizin nesip etsin. Elbetde Inne Ahmet biz bilýärsen daşary ýurt aýdymlaryny ýerine ýetirýän. Has dogrusy Hind aýdymlary we opera aýdymlaryny ýerine ýetirýän. Başlarına estrada aýdym başladyň şeýledem. Ýa kiçi wagtyň Hind aýdymlaryny hinlenýärdiňmi? Ol operaýa Hind aýdymlaryna gelmeňize näme sebäp boldy? Ýa-da siz Milli Konserwatoriýany tamamladym diýdiňiz. Neme kiçilikde ol estrada aýdymlary ýa Nurmuhammed Meretov, Hacı Almamedow olar dinlenýär bolýar. Köpden şol wagtlar ýaşlyk teleýaýlymynyň mirasdan teleýaýlymyny neme tercüme edilen Hindi kinolar kän goýup berýärdiler. Ýa-ki ses söýgü mitkunun bir näçe kinolaryny şonu görýärdik de ayma disko şolar. Şo wagtlar ýaman kän görülýän kinolar da onu planşatynda plan kino diýerler diýip o wagtlar ne gazetde hatda çykyp gelýärdiler. Plan kino diýen eken zat diýip dogandan bilen görýärdik de. Soňam kino otalardan daşan çykyp berýärmiz. Nime baraban depret çalanýar, meni aýdym elme fanar alyp bara berýärmiz. Nimeden? Haýsat hindi kino haýsyn gowarýardyň. Ses. Aýdymdan ýerine ýetirýärdiň. Aýtdyma bir ýerde nimede bir taraply bayramyna. Şonu. Ýa çağa wagtyňyzy ýerine ýetirýärdiň gowy, ha? Çağa wagty men muallimler arasyny elbetde bir taraplyk bayramçylygyna biziň hemme aýdymçylarymyz daşary ýurt aýdymlaryny ýerine ýetirýärler. Sen özüň teklip berdiňmi ýa halipalar saňa şol kinde aýdym ýerine ýetirmegiňi haýyş etdilermi? İlk bilen neme şu opera oýnap operada çykyş edip beren wagtlam şonnaky rejissor şu bir taraplyk bayramçylygynyň konsertiniň rejissor diýilip bellenli. Şonu aýnadara ana şonu Hind aýdymlary gowarýan bilýär. Onuň saňa Raj Kapoor'un aýdymyny bersek, edil şolar ýaly makyajyny şoňa meňdetsek ýerine ýetirip bilersiň diýdi bolýar. Krem, şoň şeklini ýasasak, şlyapa, soýda diýip penjegin dadyny bersek şoň hereketin dadyny mesele muratlar diýip. Aktör filmem bar, görüp beren zatlamda, gören zatyn çakan, gören zat. Yaman çalt ýatjady. Ondan şo keldi dagalan zatlar. Men şunki agyr düşmedi bolýar. Bir şu Hind aýdymlaryny, daşary aýdymlaryny biraz sözlerini inserleýän ýerler bolýar da. Türkmen aýdymlar daşarydan bir gelip aýtsa Eme çaytya qara diýdir ýa-da. Onu şonu Dünya Diller Institutyna şo
इंग्लिस्तानी सर पे लाल टोपी सी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी ये पतलून इंग्लिस्तानी सर पे लाल टोपी सी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी şonda şol okugatnap şolun ähinin basýan harflary bıkkırdy toluk tedler şo zatlar bar eken. Şo zatlary öwrükdi. Ondan soň bäk gelip şol aýdym üstüne bir moğlumy dikdiler. Şol moğlumam şu oturan ýerine şundan şu taýny planda bir şon ýaly ýaman kän nemeleri bar eken. Öwrenmeli dikçalary, ähenleri, sesleri vardyr. Elbette. Onda şolatları öwret men şu hindaýdym gowaramsam. Adam köpden şu bir taraf bayramynda hindaýdymlary Tahminanýaly. Bizim teleýaýlymda elbette gördük sen ýerine ýetirip duran pursatlaň bizim wekillerimiz ýagny ýa bolmasa mihmanlarymyz ýurdumyzyň ya o şeydi begen ýerler elbette aýdymyň ýerine düşenliginiň alamaty bolup durýar. Inni Ahmet Merjan dänede ýeniji bolansoň elbette paýtagtymyza gelip okuwyny dowam etdiň. We Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň ýeňçisi boldum. Ýylyň parlak ýyllary bäsleşiginiň ýeňçisi boldum. Türkmenistanyň ad gazanan diýen artisti diýen ady almak özüňde nähir duýgulary oýardy. Paýlaşdyň. Demede bir öýmezde dogollaň has bir begenjini görensiň, enen ataň begenjini görensiň. 2009-njy ýylda Abadada şu altın azar bäsleşiň jeni jemlenende birinji altın azar şol Şahter Pay alamda gatyp tolgunyp neme ýöýüň etýän altın azar bäsleşiň ýeňçisi boldum. Şahter Payga oğlum diýen gurulýan o. Benim alo gatdy kesildim kädi goýýan aňyrak geçip ýene de jany diýen tutanok mukaýdy. Alo ýene de Ali gurulýa-da o zat diýen näwal hiç ýere gurulýan. Akasy ejem ağlap oturup. Wah. Ano. Ajeýtdik ýyllar geçdi da Türkmen Milli Konserwatoriýasyny tamamladym. Ondan soň 2013-nji ýylda ýene de şu altyn azar bäsleşiň ýeňçisi bolmak meýesler etdi. Ondan başga da 2017-nji ýylda ýylyň parlak ýyldy diýen adamy nasip bolmak bagty hassa bir şoluna tolgunmurjy. Biz bilýärsiz näçe gerek köp tapgyrna gatnaşdyňyz, kän ihlas etdiňiz, biz bilýärsiz. 7-nji ýylda. Hawa. Andan näme ýykylan görüşden oýmaz ýa. Andan bir şu ýylyň parlak ýyllary bolmak maksady özüme maksat edinip şoňa diňe ýykyn etdim. Men şunu alaýmary. Men şunu manasip bolaýmary diýen arzuwy öňe okladym. Şol esasda şoňa görä ihlas edip täze aýdymlar işler. Täze şekiller döretip bardy. Dinleýijileň söýüsini galanyň olar saňa SMS uğratdylar we şey diýem 7-nji gezek alym diýäňiz ha gatnaşaňyzda. Üçten soň post diýerler da bolanlar. Ay şondan geçikdi de 7-nji gezek de 7-nji gezek alym. Onda 7lik normal maňa gowy düşýän bolmaly. Şeýlemi? Ondan soň 2021-nji ýyl 3-nji gezek altyn azar bäsleşiň ýeňçisi bolmak meýesler etdi. Ine bu bayraklardan soň bolsa Türkmenistanyň ad gazanan artisti ýani hormatly adamy nasip boldy. Hormatly adamy nasip boldyňyz elbetde. Ilkinji gezek altyn azar bäsleşigini ýeňçi bolup ejeňize jaňatdyňyz aňlady. Türkmenistanyň ad gazanan artisti ýene Yok, Türkmenistan ondan ilk nemesi var. Parlak ýyllary. Onu gatnaşanyňyzy bilýär, 7 ýyl gatnaşanyňyz. Men nesip bolsa alan. Ahiri alyp daşary çykyp gyýjy malla. Mähri näetdiň? Parlak ýyllary boldum, aty. Garaja. Ayak sesi var. O jaýdan beýlek jaýaly gap bar ya. Ara çek barda. Yeçe. Kaka sen mi?
Ben be parlak yılı olup dur da. Öyle attım aydık. Bıdı bastı da. Ne kalay. Umuman ödünden beter da. Ece kaka ödünden beter bege. Sağ oldun da yani maaş. Gollo veriyorlar. Türkmenistan at kalanın dilini da hiç de gurulamadım. Gurulamadılar begencinden. Sonra bir saatten sonra can ettiler. Ay kutlu olsun iyi de gurur olsun. Şular yani umuman. Doğru diyorlar. İyi de gurur olsun. Bizim arzu ediyet elbette Ahmet üstünlükler hemra olsun. Yeneki yıllarda elbette inni Ahmet şeyle sawala geçeli biz bilýäs häzirki wagtda iň meşhur aýdymlaryňyzdan biri Gyzyl Kurtöli edidim. Olam Gyzyl Kurtö film bilen baglanşykly. Inni aýdymyň döreýüşi hakda gurrun berseňiz. Kina film düşürilen soň size şol aýdymy aýtmagy haýyş etdilermi ýa öňem badym olaýdymy? Mahavat. Mehribarlar, Begler Ýolu hususy kärhanasynyň Algap brendi polietilenlen hemem polipropilenden öndürilen miwedir bakçy önümlerini gaplamak üçin niyetlenen sebetlerine ardanladyş yglan edýär. Boyu 15 cm, ýyny 30, uzyly 40 cm bolan sebetlerden 50 miňini alana, olaryň bahasy 3 manat 50 teňeden, 20 miňini alana bolsa 3 manat 80 teňeden. Howluň ardanladyşy duşuňyzdan geçirmän. Begler Ýoly Hiýip kepilligi. Aslında bir internetde horjuna girip kino görjek bolsa kompýuterda geçirip oturýarkam Gyzyl Kurtö diýip öňümden çykýan. Menem biriniň zat geçdi ýa halasal. Şolar ýala burada. Geçirip gördüm ýa. Onuň bir gün Özbegistana gidende bir oglan Turaça olan Gyzyl Kurtö kino gördüm zat diýdi. Gyzyl Kurtö ýama tanışly zat. O horjuna beletdi zat da badyrymly zat diýdi. Kino ýa ol. Ay geldim. Bir kun geçti. Birden ýadyma düşdi. Ýa kino gördüm. Aýdyp gördüm. Utoryança ýagyndan aňaryk. Onu bir hile. Gözümden ýaşa köp şutaýlan öl tüýlen alyp gitdiler. Olam kino ne zat diýip ýatjak burdum meni kellem daýlap dur. Olam bir kun geçdi. Ýene de şonu görürdüm. Meni ýene de gördüm. Iki edek boldum. Soň telefonumy okladym. Telefonumda oklap Özbegistana gidip barýakam ýene de şonu gördüm. Ay öýe 3-nji boldumy 4-nji. Ay opşam 6 barda. Onuň meni aňaryk tejenden gelýärkem kella urdy. Ay men şu Gyzyl Kurtö diýip aýdym çykarana ýokloý bolen. Şu kinoň bir goýerlen epizodlaryny alyp şoňa görä bir aýdym ýazsam gowam gider 10 urjak aýdyma bolarly zat diýip gön gülşürine jaň etdim. Hanyba. Gülşürün şular ýa Gyzyl Kurtö kino gördüm dämi? Şo aýdym ýazjak bolýan gaýrat etme 7 ogundan bir 4 kuplet edip ýazyp beräýdi diýdim. Şonu men aýdym klip etjek o wagda türkmen o wagda diýdim bolýar diýdi. Ýöne men göni uğratmadan meni heň tapmalamada. Aýdy tejenden geldim, bolýar ýazyp berem diýdi. Gönüm kompýuteryň başyna geçip sağlam ödüm ýa-da ben başladım. Ay gitti. Ay bir kupleden diýindim, gülşüni uğradyna. Ay ikinji kupleden diýindim da dedi, soňundan heň tapmalar muňa. Gülşüni uğratdy. Ana ýoşuk bilen oturyp heň tapdym da diýem. Sesim moýdum. Sesim moýup diňläp gördüm da aýtdym. Yo gülýär Allah diýdim. Podi sağım goý arasylap sizene diýilýär. Sizene edişdirýär. Kupur tapra diýip goýsum moýdum däni. Uğratdym. Bu da komissiýadan geçdi. Hoppa. Onuň Saliha, o şol Gyzyl Kurtö rüşdýär. Saliha şu braýdym ma bolen şol Gyzyl Kurtö filmine bagşlap aýdylan ýalap da bolen şol bir arasyndan o epizoddan meýlatla kadrlan alaýna. Edil ruhsat berdim diýen aýdym ilki diňlän diýdim. Ol aýdym göwnüme de yaramasa diýdim. Ýok beýtmeden aýjygyn diýip gön aýran gaty görjek geldi.
Ona res kurat biz erti Xitay'a var ya zaten. Men aydım urat yana nauşlukda dinlediğim şey dinlere de köp adam geldi düşüp bolana. Anam ay dinlep bolana zamet. Arkayma di mena da Amerika aydıp koyarna. Görüm kinonun arasında görünüşünü aldım dedim. Guvanç Nazarov bilen şol Kızıl Kurtu nide düşürülen bolsa, yankı Bokurdok, gumçuluk yer, onun Yervent, onun Nohurda, şo yerlerde düşürüp dururlar. Menim Bokurdok'a gittim. Yankı şu Kızıl Kurtu'ya yürüyen, Kurtu'ya geldim yürüyen yerleri, zatları, bağ olayım. O tayda katı şemalı olan, benim şemalı var. Qavatlar attırına olayım. Telpek bir yerde duran oldu. Onun şemalı yerlerine düşermeden. Çıkardım da ettim. Yani gowy haladılar yani şeyle bir can geliyor da öyle nirelerden taqtabalar ol ni taqdi hemme yerlerden ödüm alıyor dip alıyor ulu yaşlı ayarlar men ayarlar onun şolar yağlı kol ne oluyor dip yani şolatlar yatlar sağ ol jigim şulaydım men sana minnettar bir gör yani şol haqiqi bolan dayda var. Awa. Indi şolon qarnaşlar toy etdi arada. Olaram kurtu ama kurtu çabıt dikkene ekenler de öldürüm. Şonu men çağırıp şolaydım aytdırdılar. Şol daydan demese doğunun bir zatlar meni ya şol baran adam var ana. Deme durmuşa çıkan adam zaten. Demek ya da uruşa gidiyor. Ana şolon qarnaşları berde toy ettiler. Ana şoňa çağırdylar. Olen şonuna gelip bay sağ olun aydyp men şol daýdan şol zat diýip. Inni Ahmet kina filmma geldik. Inni şu ýerde şeýle sowal beresim gelýär. Özüňize saýla diýseler, haýsy janrdaky kina filmi saýlardyňyz? Ya meselem, haýsy janrdaky kina filmi özüňiz düşürsiňiz gelerdi? Kindi kinolary gowar ýany diňiz bolan ýa söýgü janrynda ya tragediýa meselem. Men özüm mara köplenç şu bolan wakalar bolýar. Indi şu Kızıl Kurtu'da bolan waka diýilýär da. Ya da priключениялар diýilýär. Şolar ýaly kinolary gowar ýa. Ýöne şu kilç dällenim agras bol oýnaýarlar. Ya qyy on öllü ýa-da süýüp barýar olam. Olam arsy sıran olup nemeden ölýärler. Ka kinolarda da ana şolar ýaly rollara halama. Ya gowar ýa nemeden şunlara söýüşýärler şolary ýaraşdyrjak bolup ikarada ana şolar ýaly rollar gowar. Gow gahrymanyň keşmi gowar ýa. Gow adamlar şeýlemi? Ay, şoda irret bolwa oýnap bilem. Oýnap bilmeýär? Ýok. Birden rejissör saýlady meselen. Onu oynarsan. Anam bilir seni. Onun öğüdüm da men şu rol oynayınlar deyip men öğüdüm saydım yani. Saylamaya. Şun 20 rol oynadı deyip bollu. Oynap bilýär. Meseleden saçma ýer bar. Köp sağ ol Ahmet. Inni käwagt tanamasaňam ýöne daşyndan görüp gaýbany halamaýan adamlaň soň tanşan soň gow adam bolup çykýar. Sen ne boldum şeýle adam? Tädene? Ine käwagt tanamasaň ýöne daşyndan görüp meselem gaýbany halamaýan adamyň ýöne sen onu tanaňok inte gurlaşýar moraňok bilemmi jynymalaňok diýilýär. Soň gurlaşyp salamlaşaň soň şol adam gow adam bolup çykýar. Öz içiňden diýýär, men başga pikir edipdirin bu adam hakynda diýip. Şol boldymy durmuşunda? Şeýle ýagdaý. Meselem alala aýdymçylar arasynda. Yo, gow soruş. Ba aýdymçylar, men şonu hiç bolotýar. Şopar bakýlar, urtda var. Olar ýaly gaýbany ýigren soň gow bolýan adamdan kän bolýar. Olaň atlaryny aýtsaň, olar tanamaýarlar, görüp oturan adamlar. Ýöne şu tanalýanyň atlaryny atlandyryp men şu aýtjak da. Ani. Ine şu şol oglan bilen kän gurlaşyp ömürmokdum salamlaşýar, olen ýöne şolaň bolanmanyşy
bir hile göwnüme yalan okdum näme bir ýigren zat diýene var ýandaklar kimi diýen ha orlay da wow da niye üçin jynmadan okary men maňa eden adam ýok oşoňa näme üçin halam okşoňlar gürleşip böyle normal boldy diýe da bolýar halam ýany adam näet gürleşýär da o adam şoňa gyzyl ýaly aýne bir ýerde gawatlaşdyk bolýan men salama şey gürleşip oturýar Bayzon gülüştü, terede oturdum. Menden ve tarım şu kenne adamın içine girmeyin ulan ahudan bu kadar daha şekerine yat. İnne bilerik kim ol? Orusum hali. Onu yöne var biz görýät kommentarlaryna agras şeyle dat geldi. Honun mersi görýärler köp adamlar ha. Yo olar däl eken şol. Men köp ben şol olany görsem bana bolonmaş. Näme gatden bolýardy da. Olar onýalam däl eken ol kim bir adam bilen gürleşdi da adam şekilli gürleşip adam men bilen ne dostlar. Bir salamlaşmamızda näle o menden ulsa näle o menden ulsundan ulsa diýip şey değişip gürleşip aýlan toýdan toýa toýlarda gawatlaşýarlar. İkinji wa. Hani görelik ikincini. İkinji medel şolar ýaly. Ya bolonmaş näme diýip emeden bolyp toýda zat gawatlaşdyk da salamlaşýan. Bir jonom raýdaýyn da şeyden bolýar. Wah diýenler. Geçen telefon oynap, Mehmet'e de içim yakıp. Aydın Turkan, aydın şahıp, golla verdi de. Aç diyelim. Onya da yoklar, o anı cep var ya, telefon oynap atıyor. Ay böyle ya, ondan sonra kavatlaştık da, kino düştük, bir yerlerde oturduk da, toydu, tomadı. Ay şey oğlanlar oturamadı da, balam yankıdan meter yumuşak kendiler. Menden hem meter gülüşüp da edip bir adam şekilli gürülep da oh en yanlış fikir ediyen eken adamın daşından hiç şeyle bakar bolmayan eken yüreğine uğrarken o kim diysen kim? Melis Halbayf. Yani gülyalı oğluna kendiler. Melis Halbayf daşından yumuşak oğluna men diyere. Ay size şey dedi. إني كتاب على ويتشات الوت رستم خالي فم يعني ميلس خال باي فم özer bilýärler mi sen öň şeýle şolar hakda şeýle pikir edeniň aýtdyňmy özlerine? Şon var Rüstem aýdy meýil aýdy. Meýilem de gawat geldi aýtjak. Gawat gelmänkä bizde görür nesip bolsa. Belki. Ay ona matmesi de. Köp sağ ol Ahmet bir sowalmyda gyzykly jogap beren üçin elbetde. Indi Ahmet aýdymçylaryna köp adam sowalansaň bir hemişe de üslaşyňa eýneşiňe seretmeli bolýar. Indi käwagt durmuşda bolýan ýagdaýda bir gyssanyp ýa bolmasa bir şu üslaşyňa seretmänini hemişe de bir kostyum alaklyk etmege aňsat däl. Onu gyssanyp da bir üslaşyňa seretmän bir market bolsun, sowda merkezi bolsun ýa daşary bolsun gidip gören ýeriňiz boldymy? Mahavat. Çay başına. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen. Ziyat hil, arzularyňyzdan ziyat. Aýdymçy obrazda därli, ýöne şeýle. Ay mene kep kan bahtik geýän. Onu töwerekdäkiler görýändirler. Ay töwerekdäkiler hemmesi orsalondan tananak. Hani ay onu ya her hilek ýagdaý bolýar da öýde adam bolmadan ya gyýdym 6-njy gün saatçyk ýok. Hemme okuýt ya işeýt ya noň näme gyýdym plalat ýejek diýse ona öýde ýok goýup bolan. Yani marketim köçem aňarydy näme şoňa da saçyndarak kiçek ýa galstuklar diýip. Onun näme bu işler manja jeans myzy zat gelip kepkan oturdyk gidýän. Yani kyssanma şolsa Azal üçin
yatık kalyan yerler bolýar ýa-da bu düýnü goýjak bolýar goýandyr diýip ýatdan çykylýan yerler bolýar. Şonda konserde gitmeli wagtym arada bir daýda jaňa diýär. Şunu ýatda. Kızıl Kurt üçin. Olam gemide ýaşaýan zat diýip şolaýdyň sag bollar. Ondan soň diýip her ýerde konsertde gawatlaşajak bolýan bolýar. O da şataýda nemeler bolýar, İlyas Ulfdiýle onuň eýleki eneler diýip ana şolar arasynda gedýän ekenden çärelerden çäre dağda goýulýar. Gatnaşýar konsertlerde. Şonu bir gawatlaşdan bolýar, ana bir sag bolsun aýtjak diýip bir gawatlaş bilmän geçdim. Arada da çäre bardym bolýan. Saçım bir hire aýdyp barpsyň da o daýda mydam şo saçym iýde dara, gapdyla dara. Şunya prическоda gezip görün, görüp görün soň menim kelýän ýugyp gapdyla dara gideýdim de. Onu darak bilen çiğişirmediler madem etdim. Şu otuyurun bolýan. Diýen diýen tanamadım diýe. Görýär. Mydam şol prическоda görüp görün soň näme gapdyla dara. Öwrenşmän soň wara öýdeklere görüp görün, mydam öýünde de. Köp bölümden akşamlyk saçym ýerde çäre rap bolsa, akşamlyk dokudagyny saçym dara şeýle ýani yerlemem bolýar. Şunuňa bilenýär. O hem pozmajak bolup oturup ýatmajaňa belli. Şeýit ýatmaly bolýar da. Ýerde saat 7-den ýeden tapjak garykmak. Diýmek onna şeýleşikde bir köpçülüge çykanňyzda kändiri adamlar tanap baranaksyz. Şeýlemi? Ýok, ol jinsly zat, dam çykylýar bolman. Saç daraýşyňyzy üýtgeseňiz kän tanap. Ýok, şo saçymdan tananyp. Onuň bir ýerde şonýaly goldan ýeden bir ýerden geldim. Onda da parykmakym mara gidipdir. Aýnyň özüm darajak bolsam saçym öskün. Diýilmeden tolkun şey durda bolýar. Ay borlaýdy täden ýuwýan şo edil ýanka gapdyra dara. O walaýdym aýdyp gaýtdyma konsert ýaly gitdim. Aýdyp gaýtdym onu şo konsert gidip durka. Dostum jaňa beýip çykmadan aýdy. Şondan soň ara şo saçym şo gapdyra dara bar o wala çykma. Diýmek onda teoriýaňyzdaky bir müştoklaňyz bolsun ýa dosýarlaňyz kemçiligiňizi aýtýar, tanqydyny kabul etýär. Meselem bir Ahmet eýtmesene ýa beýtmesene diýse, o da size ýaraýan bolsa şo eden hereketini. Olonqyny kabul edýärmi, öz içiňizde öz gowar ýa-da etýärmi? Ýa olonqyny kabul etmeli bolýar. Sebebi ol öz kemçiligiňi bir ýyl dost ýüdün aýdar diýär bolýar. Şolar aýtdy, sen özüňi erbet kabul etmeliler, sen şol ýalňyşlygyň, şo seň ýalňyşlygyňy taň aýdan soň etmelen dälmi, şonu zat diýdirler, nemeler bolýar da. Ýöne şonu siz özüňiz isläp etdiňiz da dogruda? Ýetişmän edildi. Ýetişmän edildi. Sizin isläp eden zadyňyzy meselem başga bir halamad bolup bilýär. Meselem siz biriniň "Way men şonu odan köýnep geldim" diýseňiz, size yaraman bilýär. Ondan meselem şeýle ýagdaýlarda. Diýmeýäňizmi? Men özge ýazadym ýa öýleden hereket. Ýok, eşiňe at takdylar, daktyn ýöne. Ay bolýar näme her kim, näme gadanjy utanjy bolmaz diýär, näme her kimden özge ýan zady bar, her kim öz ýüzünde gelişjek zady bar. Ay bolýar, mendikide geýmerin aýrat diýen bolup şoň göwüne degmejek bolýar. Napalgom bilen başga ýerlerde geýip görmüň ýöne ýöne aýdym at takdylar, iň ýigrenýär zadym. Halamaýan. Aýdym bir näle, näçe wagtdan soňa zähmet çekip baý diýip, bir döre diýip, bir çykaryp goýarýan, şol aýdym, halamadym bolýar. Bolýar. O beýdiýmedi. Bilen bir çağaňa at takýanlar. Näle aýdymam, sen öz çağaň bolýar da, sen näçe wagtda wagtyny beýninde giden zadyň siňdirip ýalýanlar. Halipalar diýse, Ahmet şo ýerine üýtgetmeli diýse näme? Halipalar bar, olaýdyň biderek boldy diýme. Te olaň düşünjeler gowda. Şo ýerine üýtgedip goýber, ýa sözüni çaşyp goýberden, ýa şo ýaşy hengini biraz plan ýerip bardat diýilýär. Ola tutuş aýdym, aýyrsana ýa gelişen oplay bolýar.
Doğru aýdýan halipalar elbetde aýdyma näil zähmet siňdirýäniňi bilýärler, näil zähmet çekýäniňi sebäbi eýem olar şu zähmeti geçen adamlar, gören adamlar. Gaty dogry, inni Ahmet öz dörejiliňi özüň nähil garaýan. Öz aýdymlaňa ýa diýýän käwagtyny bir edir şoňa barmadym. Aslında ol şeýle bolmaly bolýan borlay diýýän ýerleň barmy? Ana bolýar, kän bolýar. Kän bolýar. Owa. Ýa-da şulaýdym bir hile gelişmedim aýsys näme sen kän rahat diýilip durka. Ay bolayma zapas et aýraýyn diýip şey diýip goýulýar. Çıkarmayan ýöne. Ýok, çıkarma. Şoja bir näme aýtyp bereýin. Şu işledim. Sağdam, keňem, södem, gülýäli ýatda galy. Bolýan bir hile sesime gelişmedik ýalyk. Ya şonu köp dinledimmi, näme? Ay borlaýyn şey diýip aýraýyn, zapas edeýin. Başga aýdym çykaryp başladym. 2 aýdym daha etdim onu. Gülýäli, ara gelir etgülýär. Kino düşürüp berdi. Ahmet senem düşmeli ýeriň bardyr. Bir aýdymam taýynly zat diýdi. O ertiýerim kilim aljak şol aýdymam getir gönüm dinläler şo wagtda da gideler gazgana bilen da. Niýa zapas aýdym bar. Düşündiň de näme? Şonam alyp gitdim ha. Getir flashkan menem o wagtda oglanlar bilen otýan gülýäli atyryp geldiler. Daş diýip. Ay gittik ne klip da çıktı ne urda onu. Qaysaydın mı? Yürekte adın yazma. Ruhsat bermana. Şanın aydın dizmeni. Ruhsat bermana. Yürekte adın yazmana. Ruhsat bermana. Sesime gelmedi üçgen diýip aýyp goýan aýdym, aýtam. Näme şöhrat getirip başlady. Oy, bolandan soň gitdi. O jaňlara goýulyp başlady, zatlary tünü derýä. Tünü derýäni aýdymda ana şonu ýerine ýetirip bilmedim bilýän. Aslında aýtdym bolýan şoň barmaly ýerine bar düşüp bilemem. Şonu aýdymçy öz aýdymyny dinläp lezzet alabilmese hiç şeýle dinleýiji lezzet almaz diýil ýa-da könüliň söz bolýar. Onuň şol aýdymy ýerine ýetiremde şunlara bolmaly, läle uşlar. Konkret aňaryk barmaly diýip öz-özüne sorap etjek bolýan bolýan. Ya şol aýdym men sesime düşmedi, ýa-da şol aýdymy ýerine ýetirip bilmedi. Şoň üçin aýyrdym. Ýöne mene dogry maýdaýyn, men gowaryan aýdym aýnam. Şol aýdym hakykatdan go ýerine ýetirdiňiz. Ol elbetde men öz pikirim. Ýöne biz bilýäs, tomoşaçylarym şol aýdym soň bir ýerine ýetiriňiz soň kän isleg bildirdiler. Köp ýerde ýerine ýetirdiňiz öýtýän.
Daşary ýurtlarda, konsertlerde da. Köp konsertlerde ýerine ýetirdiňiz. Ine diýjek bolýanym, her bir konsertde täze eser taýýarlaýar da her bir aýdymçy. Şo bir aýdymy aýtmaýar. Ýöne siz şol aýdym kän ýerde ýerine ýetirdiňiz. Ete var, aýdymlamam içinde gitdi bolýan. Köplenç şol heme gyr aýdylýan aýdym, heme adamyň aňynda galan aýdym. Kön ödüm Türkmenistan kompozitor Nur Hamamedowň taýyny döredilýän. Bir ýaly odan aýdym olup aýgıtladım kino filmine giden aýdym, aýgıtladım hem näli derejelere ýetirdim kino film. Elbetde ol dogry ýöne şol aýdymy ýerine ýetirip başarmak gerek. Men diýjek bolanlarym siz ýerine ýetip başardyňyz. Ýani ýa-da tüni derýany men aýyrdym, men özüme gelişdirmedim, ýetip bilmedim. 2024-nji ýyla geçip täze aýdym işlediňizmi? Ýankyýal owadan aýdymlar bu ýerine ýatda galaýjak. Ene şol aýdym, men öň aýdymlarym ýaly näme halk köpçüliginiň sevgisini gadanar diýen aýdymlar barmy şu matntek öýde. İşle koydum. İşlek koydum. Köpçülige çykarady. Ýok ente. Onu adyny aýdaýyn. Dolanay. Olaýdymy ente şeyde taýyna koydum ýöne olaýdymy kino üçin ýazdym da. Onuň şo kino nesip bolsa çykdy. Ondan soň aýdym dinläp bilýärler. Şol kinodan hem ýanky gyzyl kurtaýaly gowy kadrlaryny alyp bar edip onu halk köpçüligine ýetirjek. Ondan başga da bir aýdymmy klipim taýynap ber. Olaýdymyň ady Aýyldy. Ana üstünlük getirsin täze aýdym bilen Ahmet. Bir sunwat aleminde üstünlük arzu edýäs, insek arzu edýän arzuwlaryňyzy Hudaýjan ýetirsin elbetde. Ýene-de gepleşigimizde ahyrladyk elbetde. Size taýýarlan sowallarymyz şolardan ibaret. Biziň gepleşigimizde wagt tapyp geleniňiz üçin, mihman bolanyňyz üçin sag bolsun aýdýas. Elbetde biziň gepleşigimizde ýörüýte himayetkarlar bar. Olar hem her gepleşigimiziň mihmanlaryna öz sowgatlaryny ýollaýarlar. Eger mümkin bolsa gepleşigimiziň soňuna şo sowgatlary size gowşursam. Ahmet biziň ilkinji himayetkarymyz. Elbette biziň gepleşigimiz başlany bäri biziň her bir gelýän mihmanymyza öz sowgatlaryny berýärler. Katmer kafesi edir biziň oturan ýerimiz. Deňsiz taýsyz ýeketäk katmer. Bu ýer süýjülük kafesi elbette olaň naharlar amma çağalaňyz, maşgalaňyz bilen süýjülüginden dadyk görüň. Sag ol. Halasaňyz gapysy açyk hemişe katmer kafesiniň. Biziň innik himayetkarymyz biziň elbette öz türkmen telekeçilerimiziň önümi Ziyat Hil tort konditor önümleri olaram size süýjülük tortuny ýolladylar. Kabul etseňiz. Bu bolsa Ýüpekçi hojalyk jemgyýetiniň meşhur Bolt brendi size öz sowgatyny ýollady. Kabul ediň. Sag ol. Bu bolsa Ahmet biziň ýene bir himayetkarymyz Lolis brendi weksiz parfümlerini elbette biziň mihmanlarymyza ýollaýar. Parfüm içinde bloknot toýlara gideňizde tepinirsiňiz. Bossan konsept hemmämize ma'lum elbette bilýänsiňiz. Olaram sowgatlaryny size ýolladylar. Kabul etseňiz. Elbetde sag ol. Ilkölene şu himayetkarlara sag bolsun. Maýdan janar sag bolsun şu alyp barýan işlerine de madama rowaşyklar, üstünlükler ýar bolsun. Tamam şu gepleşigler çağıranyňyzda siziň ähli kollektiwiňizde şeýle ajaýyp üýüşip bir şular ýa gepleşikleri döredip biziň ýurdumyzda hem-de daşary ýurtdaky bolan wakalary, täzelikleri bir de ýetirip öýrenýärdi. Siziň kollektiwiňizde köp sag bolsun maýdan. Köp sag bol Ahmet. Türkmen portal websaýtyna goýulýan täzelikler ýa gepleşikler görýärdiňizmi? Owa biz mene günne berdi Türkmenistanda da köplenç şoňa girýänlerim habarlar görýän. Ýöne men daşary ýurtlara gidemde şu Türkmenistanda bolan wakalary, täzelikleri görjek boldum. Göni Türkmen portala girip şonu okap oturýan. Gepleşiklerde otayda ýa-da Türkmen kanallar watan habarlar amma köp ýurtlarda ýok bolansoň, näme Türkmen portala girip täzelikleri näme bolup durýar, otayda bir hep, iki hep bolunýan nemeler bolýar. Daşary ýurtda bolunýan. Nädiňe şoňa girip täzelikleri okap. Biziň saýtymyzda bilen tanyşyp bolýaňyz. Gepleşiklere tomoşa eden barmy bölümleriňiz? Haýsy gepleşiklere tomoşa? Kän bolýan ýöne bir ýadymda galan şu jahan ýaňy gepleşigini alyp barýan. Şo ýene jaňky
Gowerma gurra oturkada bir jahan ýan oturan ya. Allah razı da. Köp sağ olun, minnettar. Ahmet, bizden sizin işinizde bir üstünlük arzu edýär. Sungatda bir şu pursada bir şu güne ýetäýsem diýen günüňiz gelsin. Sağ olun. Şu gün bolsun, çağajyklaryňyň arasynda başyňyz dik bolsun. Toýlarda diýdarlaşmak Allah nesip etsin. Köp sağ olun. Mehriban tomoşaçylar, şunuň bilen Türkmen Portal web-saytymyzda höderlenýän durmuş turalga saatly gepleşigimiziň bu gedek sanyny geçirip gotarýas. Siziň ähliňizde jan saglyk, oradalaryňyzyň kabul bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Janyňyz sag bolsun. Toýlarda diýdarlaşaly.